Sana näme diýip ýüzlenmeli? Cellatmy? Ganhormy? Ýa-da ölümmi? Sen hemen göňüme döýäň. Dünýäde 1,5 milyardan gugurag adam meni gollaýar. Olar maňa aşyk. Şoň üçin sen maňa iň gowsy magşukdy. Birek magşuk. Ola maňa gowad eken. Birek magşuk. Haraýt. Siz meni näme üçin bu ýere getirdiňiz? Ýylla 8 milyondan gowrak adamy öldürmegiň bu ýere gelmek üçin ýeterlik sebäp dämi? Düzedöýün. 7 milyon adam maňa meýletin gelip, ýuwaş-ýuwaşdan olary öldürmegimi isleýärler. Galan 1 milyondan gowrak adam bolsa, men aşyklarymyň ýanyna duranlyklary üçin, ýagny men howamdan dem alanyklary üçin ölýärler. O ýerde men günäm ýok. Adamlar sana näme üçin beýle aşyk? Sen olara näme diýäň? Bir gedek çökening bilen hiç adam bolmaz. Diýilýän söz men gowurýan şygarym. Men olary bir gedek özümi kabul etdirip bilimmi, soňy mesele däl. Bedenimdäki jadyly böýrek bilen, ýani nikotin bilen ýygyny özüm alyp çykýan. Nikotin? Men bedenimdäki nikotin olaryň beýinlerinde begenç duýgusyny artdyrýan dopamin gormonuny bölüp çykartýar. Ýene beýlik neşe gardaşlarymda bolşýar. Olaram her edek şol dopamini almak üçin men düzsämi has işlerine çekýärler we her bunun mukdaryny artdyrýarlar. Belli bir wagtda olaryň her biri men aşyklarymy öwürlýärler we ennege dönem soňlar olary ernlerinden tutup getirýär. Bir ýylda ortaça men taýajyklarymdan 5000 sanany sorup oturýarlar. Sen asyl adamlary näde belirýän? Men tüssämde 4000den gowrak zäher bar. Bu zäher ilkinji durulgan doduklardan başlap agzyň ähli böýreklerine. Ol yerden köçäme, ýagny bukurdugy geçýär we öýkenlere ýarar. Adamlar öýkenleri men owam. Öýkenlerdäki howa haltajyklaryny kislorodun ýerine gara gurun bilen doldurýar. Kan öýdüklerini kislorodun ýerine zäherli uwar gaz bilen doldurup ýeberýär. Ol ýerden ganyň üstü bilen ýüregi geçýär. Gan damarlarına kolesterol miktarını arttırıp ýüregi ümitlendirýän damarlar dıkyp infarktda sebäp bolýar. O ýerden ýokary beýne geçýär. Beýnäki damarlar ýaryp insulta sebäp bolýar. Şeýkümbe. Gözäk kapilýar damarlary ýaryp körlüge sebäp bolýar. Aşgalar ve içegeler hem zäherimden öldürüle düşen paý alýarlar. Olaryň mukoda diwarlarına deşýän, öýjüklerini poshodýan we jyn öýjükleriniň önümçiligini kesip gafyrlyga sebäp bolýar. We iň esasy wezipä üçin taýynyp bolýar. Esasy wezipä näme? Adamların meniň tüssämi içlerine çekmeklerine dowam etmekleri bilen agzan synalarymda we beýleki synalarda rahat keselini ýaýradýan. Bulam olaryň ölümi diýmek. Ýagny janlaryna ýuwaş-ýuwaşdan kasp edýärler. Şeýlelikde bu jenaýaty sen etmedik ýaly bolýar. Eddiler. Şol sebäpli hiç kim meni gönümel jenaýat bilen ýazygaryp bilmez. Hatta sizem. Sen asyl men soragyma jogap ber. Haýsy adamlar özüňi gurban edip saýlaýan? Garrylary, ýaşlary, aýallary, çağalary, hatda göwrelleri. Çağa dowmanka, eger ýetim men tüsejümiň içine forýan bolsa, onu ol gönmel gowrusyndaky çağany men zäherim bilen tanışdyrmaga başlaýar.
Çağa ölmeyen de olsa hücum etmeye devam ediyor. Enatalar pencerede durup çekseler çağa tüsse barmayandır ödeyerler. Emma men tüssemin finten götürümden doğra göze görünmeye. Bulun men hilem. Sebebi eğer tüsseni görsediler çekmezdiler. Kiçik yaşta çağalar özüme mail etmek benim baş maksadım. Olara filmlerin, reklamaların üstü bile özüme yemendir yani. Näme? En atası gün oyun çağatının gözünü yapıp gelsin mi? Gözümüze var getirip görün ha. Yaşlar her gezek men zehirli tüssemi içlerine çekenlerini garrayanlıklarını bir bilsediler. Hatta o anda çekkenlerin derlerindeki mayşaklığı yitirip 19 yıl tögörü garradı yani. Kayacıkların üstüne yükünlerini dörüyen rağa görüp bilsediler. Eğer garranlarına nähil boljaklıklarını bilsediler, men bilen tanjanlarına puşman olurdular. Öykün pahyı çıkıp kaçıp bilsedi, eğerlerinden yer utoruyan çağa kaçardı. Reklamalardaki odun tüglerin näme netice berýänini bir bilsediler. But the reality is that you can end up. Yeri, watch it. Sen meni tutsak edip bilerini ödeyemmi. Sen meni yekedir ödeyemmi. Adı Temmäki, familyası Çilim. Kakasının adı Kök, ejesinin adı Yaprak. Doğulan yeri Toprak, cinsi Nikotin. Vazifesi reaktör etmek. Adresi Adam, durulgusu Dodok, köçesi Bokurdok. Oğusu öykün şehir ölüm, sonu mazar. Bolontusu derrov boşatmalı. Men sana diýmedim mi? İň soňky soraw. Adamlar senden yüze gursa, onolara näme bolar? Erklerini ulanyp menden yüze gurýanlar hem az däl. Bolja bolmaňka yüze gurup bilseler, olar gysga wagtda öňkü saglyklaryna gowşarlar. Ýöne